Türkmen intelligensiya wekilleri şolhana ýokary hujaýlarynyň mugallimleri we talipler Abaşa prezidenti Joe Biden'ın prezident saýlawlaryny bäsleşikden çekilip öz ornuna vice-prezident Kamala Harris'in ýokary döwlet wezipesine dalaşgar hökmüne hödürlenilmegini goldamagyny ýakynan fin etdiler we bu täzelikden sapak çykardylar. Prezident wezipesini eýleýän adam näçe professional, kämil siýasatçy bolsa-da wagty gelenine öz wezipesini ýaş hem zekinli adamlara berip bilmegi ören möhüm. Biden öz watanynyň geljegini öz wezipesinden belen tutdy. Hut şonuň üçin watanyň geljegi üçin hanım Kamala Harris'i gollady. Diýip başga wagtdaky Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutunyň bir näçe studentleri anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen iki çaý gurrun döşükde aýtdylar. Mälim bolşaly Birleşen Ştatlaryň prezidenti 81 ýaşly Joe Biden 21-nji iýulda prezident saýlawlarynyň 100 günden az wagt galyny prezident wezipesine dalaş etmekden çekilýänini oglan edip bu wezipe Demokrat partiýadan öz vice-prezidenti 59 ýaşly Garyagy Zenan Kamala Harris'in dalaşgarlygyny goldaýanyny mälim etdi. Türkmen Döwlet Uniwersitetining hem de Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolandyryş institutunyň bir näçe mugallimleri we talipleri Abaşa prezidentiniň hereketini Türkmen prezidentleri bilen deňeşdirýärler. Gaýnansak-da Amerikanyň prezidentiniň ýaşlara ýol berişi bilen biziň awtoritar häkimiýetimiziň ýaşlara ýol açyşynyň arasynda uly bir tapagut bar. Abaşada prezidentler ýurduň, watanyň demokratiýanyň bitegiligi we miýdemezligi üçin saýlawlary geçirse, dalaşgarlary bollasa, biziň Berdimuhammedowler diňe öz nesil şalygyny bir awtoritar rejimi gollaýarlar. Diýip mugallimler we talipler aýdýar. Ýa-da Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň fevralyna 65 ýaşly döwlet dolandyryşyna ýaş ýolbaşçylary ýol bermegi makul hasap ýanyny aýdyp wezipeden çekilmek niýetini mälim etdi. Munyň ideýany ýurtda möhletiniň prezident saýlawlary eglan edilip ýokary döwlet wezipesine Gurbanguly Berdimuhammedowyň şol wagt 40 ýaşyna arka atan ogly Serdar Berdimuhammedow getirildi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen aýry-aýrylykda gurrundaş bolan beýleki bir ýerli synçy türkmenleriň Amerikan siýasat bilen bagly habarlary şolhana Abaşadaky prezident saýlawlary bilen bagly habarlary Türkmenistana el ýeterli olan Rus telekanallary arkaly izleýänliklaryny aýdyp Biden'ın Rus media giňişligine döredilen negativ keşfiniň soňky habarlary bilen ýeri bilen ýegsan bolanyny aýtdy. Türkmenleriň arasynda meşhurlyk saklayan Rus telekanallary Biden'y öz kursysyna ýapysyp ýatan diktator hökmünde görkezýärdi. Bu hyýaly sablonlaryň ählisi çympytrak boldy. Diýip ýerli synçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. 2020-nji ýylda başda vice-prezident wezipesine saýlanan Kamala Harris ýurdun 248 ýyllyk garaşsyzlyk taryhyna bu wezipe saýlanan ilkinji zenan maşgala boldy. Harris'in dalaşgarlygy tasdiklanyp saýlawlarda ýeňiş gazansa ol ýurdun taryhyna prezident wezipesine saýlanan ilkinji aýal maşgala bolar. Türkmen intelligensiya wekilleri bu görüldäni siýasatda gender deňligi babatyna öňe düşlüge mysal görkezýärler. Demokratlaryň 19-21 awgust aralygyna geçirjek milli konvensiýasyna Kamala Harris'in dalaşgarlygy tasdiklansa, ol öňkü prezident ýaňy ýakyna jana kastetişlik finansygynyň aman galan Donald Trump bilen ýokary döwlet wezipesi ugruna bäsleşer. Türkmen gallı önümleri Döwlet Birleşiginiň paýtaxt Aşgabatda yerleşen çörek kärhanalarynyň işärleri çörek önümleriniň öndüriliş şertlerini alada bildirýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 22-nji iýulda Sebitden maglumat berdi. İlatardan bakadan satılyan yerli undan taýýarlanylýan çöregi elekden elenmän un haltasy açylyp haltasy bilen hamir garyan çanagy gaplanýar. Soňra krantyň suw çanagy aktyrylýar we artygyrak nahar duýdy garylyp çöregiň hamiri taýýarlanýar. Dip Atamrat Niyazow köçesiniň ugrunda yerleşen birinji çörek kärhanasynyň bir işgäri anonim şertde aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä işgärler ýörite egin başlary, agyz örtükleri we düzüminde hlor bolmayan iýmit bilen baglanşykly ulanmaga ruhsat berilýän arasalaýjy we dezinfeksiýa serişdeler bilen hem üpçün edilmeýär. Soğuducu enjamlaryň işlemezligi, jaýyň içini şemallatmak üçin äpişkeleriň açyk bolmagy, otaw içine dürli guşlar
kuşlaryň we mör-möjeklerin girmegine getirýär diýip işgär bellidi. Habarçymyz bilen anonim şertde söhbetdeş bolan paýtagtyň Teke badaryna Duldegşir ýerleşýän 2-nji çörek kärhanasynyň we 9-njy etrapçada ýerleşýän çörek kärhanasynyň ençeme işgäri hem bu aýdylanlary tasdiklady. Olar bularyň çöregi bişirmek baradaky düzgünnamada görkezilen talaplara gabat gelmeýändigini we näsazlyklaryň ýylyň-ýylyna dowam edip gelýändigini aýtdylar. Un ýörüti elek enjamyndan geçirilmeli. Şeýle-de suwam onuň hiline görä su filtrinden geçirilip arassalanmaly. Ýöne bu amal edilmeýär. Daşyndan görämäge su filtrden geçirilip arassalanýan ýaly bolup görünse-de, hakykatda filtriň içi boş bolup krantdan aktyrylýan suwdan tapawudy bolmaýar. Dip başga bir işgär bellidi. Olar bu näsazlyklaryň sebäbiniň kärhanalardaky uny elekden geçirýän enjamlaryň, suwy filtrleýän gurallaryň we sowadyjylaryň möhleti geçip hatardan çykandygyna garamazdan täzelenmeýändigi bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Kärhana ýolbaşçylary ykdysady krizis sebäpli enjamlary täzelemek üçin döwlet tarapyndan ýeterlik maliýe serişdesiniň goýuberilmeýändigini aýdýarlar. Olar bu enjamlary kärhananyň hasabyna maliýeleşdirmegiň hem mümkin däldigini, şol sebäpli bar zatlar bilen oňşuk etmelidigini belleýärler diýip başga bir işgär bellidi. İşgärler çörek önümleriniň öndürülüş şertlerine we hiline gözegçilik edýän döwlet edaralarynyň barlagçylarynyň hem bu ýagdaýlara göz ýumýandygyny aýdýarlar. Barlagçylar her gezek gelende öz almaly hakyny, parasyny alyp talaba laýyk diýilen netije çykaryp delilnama düzýärler diýip işgär bellidi. Şol bir wagtda işgärler çörek önümleriniň öndürülüş şertleri bilen bagly meseleleriň çöregiň hiline yaramaz täsir ýetirýändigini aýdyp, munyň ilatyň saglygyna howp awandyryp biljekdigini alada bildirýärler. 60 tengeden satylýan bu buhanka çörekler paýtagtyň döwlet dukanlary bilen bir hatarda Aşgabatyň çägine ýerleşýän harby bölümlere iýerilýär. Şäher ýaşaýjylary bilen bir hatarda esgerler hem bu çörekden iýer. İçeri İşler Ministrliginiň we Goranmak Ministrliginiň harby bölümleri hem şu çörek bilen öpçün edilýär. Dip ýagdaýlardan habarly işgär bellidi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada Türkmen galla önümleri döwlet birleşiginden agzalan çörek kärhanalaryndan we Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginiň arassaçylyk we keselleriň öňüne alyş müdirliginden tesbir alyp bilmedi. Ýöne bu habar döwlet dukanlarynda ilata ýeňillikli bahadan satylýan buhanka çöreginiň hiliniň yaramazdygy, käte onuň içinden dürli garyndylaryň çykýandygy, şeýle-de içiniň poslandygy we gatap galandygy barada adatlyň ýedigderli çap edýän maglumatlarynyň ýediýanyna gabat geldi. Habarçylarymyz bu ýagdaýlara garamazdan ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda köp hojalygyň ýeňillikli buhanka çöregine garaşly bolup galýandygyny aýdyp gelýärler. Ilat arzan çöregiň hilinden ören nägile. Ýöne olarda saýlamagy başga mümkinçilik ýok diýip paýtagtdaky habarçymyz 22-nji iýulda aýtdy. Bellesek geçen hepde marda ýerleşýän däne ammarlarynyň, elevatorlaryň işgärleri buğday hasylynyň saklanyş şertlerini hem alada bildiripdiler. Yerli hünärmenler buğday däneleriniň ammarlarda talaba laýyk saklanylmazlygy bilen bagly meseleleriň un zawodlarynda öndürilýän yerli unyň hiline yaramaz täsir ýetirýändigini aýdypdylar. Türkmenabatda bir himiýa hünärmeni barlygy hany netijelerine salananyp Sewit merkezine şäher ilatyna berilýän agyz suwunyň hiliniň pes talyklygynyň ýokary bolanyny aýdýar. 4 aýyň dowamynda geçirilen barlyklar suwuň düdümindäki talyklygy ketgitleýän elementleriň kadadan 2 seçemesi ýokary bolanyny görkezipdir. Yerli hünärmen öýde geçiren garaşsyz barlyklarynyň netijelerini Azatlyk radiosu bilen paýlaşdy. Agyz suwunyň talyklygy onuň düdümindäki kalsiýum we magni ýonlarynyň miqdary bilen kesgitlenýär. Bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň maslahat berýän ölüňlerine laýyklykda 1 litr suwuň talyklylyk görkezijisi 5 mg ekwivalentden ýokary bolmasa gowy. Ýöne Türkmenabatda hünärmeniň barlyklaryna görä şäherde bu görkeziji bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň standartlarynyň 2 seçemesi ýokary bolup takminan 11,13 mg ekwivalent litre deň bolupdyr. Yerli himiýiň mart aýyna başlap iýul aýyna tamamlan we 4 gezek gaýtalan barlyklarynyň ählisi 1 litr agyz suwunyň düzümindäki kalsiýum ýonlarynyň 120-120 mg aralygyna, magni ýonlarynyň bolsa 63,12-64,18 mg aralygyna bolanyny görkezýär.
Netijede ağız suwunyň gatylygy ähli hasaplamalarda takminan 11,13 mg ekwivalent litre barabar bolýar. Sanlar has düşnükli olar ýaly maglumat üçin aýdylsa, barlyk netijelerine görä Türkmenabadda ağız suwunyň düzüminde bolmalsynyň has köp mukdarda kalsi we has köp mukdarda magni ýonlary bar. Yerli hemik lukmançylyk çeşmelerine salgylanyp ağız suwunyň gatylygynyň ýokary bolmagynyň adam saglygyna oňaýsyz täsir edýändigini, bu ýagdaýyň böwrek taşlarynyň emele gelmegi ýaly saglyk problemlaryna ýol açyp bilýändigini aýdýar. Kalsi we magni ýonlarynyň ýokary derejede bolmagy dörli saglyk problemlaryna sebäp bolup biler. Masal üçin aşa talyk suwy ýergiderli içmeklik böwrek taşlarynyň döremegini eltýär. Mundan başga da aşa talyk suw adam derisiniň türlü patologiýalaryna da getirip biler. Diýip himiýa hünärmeni lukmançylyk çeşmelerine salgılanýar. Hojalyk suwlarynyň gatylygynyň ýokary bolmagy hünärmenlere görä günnelik durmuşa oňaýsyz täsir edýär. Türkmenabadda himiýiň geçiren barlyklary hem şeýle oňaýsyzlyklardan göz başalýar. Öýümüzdäki 50 litrlik suw gyzdyrjy gadany ýylda 4 gezek arassalamagy mejbur bolýardym. Bu ýagdaý meni krantdan gelýän suwun kiliniň ne derejede erwet dolanyny barada gazaklanmagy terdi. Men öz şüphelerimi tasdiklemek ýa-da ret etmek üçin garaşsyz derňe geçirip başladym. Diýip yerli hünärmen aýdýar. Ol barlyk netijeleriniň şäheriň suw arassaly iştihsalaryna problemlara işaret edýändigini aýdýar. Barlyklaryň netijeleri ağız suw desgasynyňky suw arassalyjy enzamlaryň takyk sağlanmagyny ýa-da bu enzamlarda problemlaryň bardygyny görkezýär. İslenlik önümçülükde zerur enzamlaryň ýerine ýetirýän işleri barlyk hany netijelerine salgılanýar. Diýmek bu desgada öz işini başarýan laborant ýa-da suw arassalyjy enzamlary sağlaýjy hünärmen ýok. Diýip yerli hünärmen aýtdy. Hünärmenlere görä talyk suwlary nahar bişirmek, kir ýuwmak ýa-da ýyladyş gadanlaryna ulanmak üçin amatly däldir. Talyk suwlardan peýdalanlanyna ýyladyş ulgamlarynyň bu gadanlarynyň diwarlaryna magni, kalsi karbonatlary we beýleki duzlardan ibarat örtükler emele gelýär. Bu ýagdaý gazanyň tiz hatardan çykmagyna eltip bilýär. Şeýle-de himiklere görä gaty suwda sabun aňsat köpürmeýär. Sebäbi magni we kalsi ýonlary sabuny bilen suwda eremeýän birleşmeler emele getirýär. Gatylygy ýokary suwda et, gögönümler, däne önümleri gowuşmaýar. Talyk suwdan taýýarlanan çaýyň hili yaramaz bolýar. Şeýle-de hünärmenlere görä hojalyklarda kir ýuwlaryna talyk suwlardan peýdalanylmagy has köp kir ýuwjy sirişdelerinden peýdalanylmagyny alyp gelip bilýär. Talyk suwda ýuwulan egin eşikler möhletiniň zaýlanýar. Galyberse de hünärmenleriň tasdiklamagyna görä talyk suwda gaýnadylan et önümleri, gökbak önümleri ýokumlylygyny ýitirýär. Tebigy suwlaryň talyklygy tapawutlanyp bilýär. Meselem tayga we tundra sewitlerine ýerleşen köýleriň we derýalaryň talyklygy 0,10 0,12 mg ekwivalent litr aralygyna ýetkäp bilýär. Şol bir wagtda dünýädäki käbir deňizleriň ýerasty suwlaryň ýa-da ummanlaryň suwlarynyň talyklygy 80-100 mg ekwivalent litreçene çykyp bilýär. Türkmenistana geçirilen barlyklar Arçman çeşmesiniň talyklygynyň 13,52 mg ekwivalent litre barabar bolanyny görkezýär. Azatlyk radiosu himiýa hünärmeniniň barlyk netijeleri boýunça yerli häkimetlerden tesbir alyp bilmeýär.